Bu gün inimiz Kerwenjan bilen gelnimiz Laçynyň durmuş toýy. Toýlar gutly bolsun. Buşluk Mary ilim, buşluk toý bu gün. Toýlaryňyz gutly, mübärek bolsun. Merhum Ýagşy mollum Agamyrat aga agtyk gelin toýuňyz mübärek bolsun. Kerwen seniň üçin agtyk däldi oguldy. Ojagyňda hyzmat edip ulaldy. Edep terbiýäni sizlerden aldy. Ejemjan toýlaryňyz mübärek bolsun. Agam Maksat, bolduň jigileriňe kaka. Bu gün hem bolmaly mähriban ata. Indi bir öýüňde arkaýyn ýata Maksat kaka toýlar mübärek bolsun. Ýagşy mollumlaryň iň uly gelni. Bu gün bolduň täze gelniň gaýny. Il-güne goşýarsyň ogluň kerweni. Ýeňňem Tawus toýlar mübärek bolsun. Gülnabat, Aýnabat atly ejelem. Ogulnabat meniň kijijek uýam, atam Berdimyrat, Begmyrat inim, siziňem toýlaryňyz mübärek bolsun. Kakyş ejesiniň birinji baly. Hatyja jigimdir ol öýüň güli. Ýusupjan jennetlik Ahmediň taýy. Jigilem toýlaryňyz mübärek bolsun. Düýnki klasdaşlar bu gün garyndaş. Wagt tiz geçýärle, eý, Baýram gardaş, ertir mama bolmaly Sülgün klasdaş. Klasdaşlar, toýuňyz mübärek bolsun! Kerwen inimizdir toý sebäpkäri, Bolýar bu gün indi bir gelniň ýary, Gözele ýar bolmak ýigidiň käri, Inim Kerwen, toýuň mübärek bolsun! Laçyn gelin, öýümize hoş geldiň. Kerwen inimiziň ýüregin aldyň. Onuň jigilerine gelneje bolduň. Täze gelin, toýuň mübärek bolsun. Amerika ilinden gözel gelnejeň Enejan, Nurana we Janan jigiň Amandurdy bilen Oguzhan iniň diýýärler toýlaryňyz mübärek bolsun. Tirk şatak indi sözün soňlasyn. Alladan sizlere haýyr dilesin. Ýaşlar bir-birine mähirli bolsun. Toýlaryňyz gutly, mübärek bolsun. Kerwen bilen Laçyn bagtly bolsun. Toýlaryňyz gutly bolsun.